Bäşinji jelse terjime-i Kurandan Sure-i Mulkdan. Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Rabbimiz Allah tebarek we taala öz pak kelamynda wagtyky Sure-i Mulkda Biýedihil mulk, patyşalyk şoň elinde diýdi. Her bir zada kadyrlygyny aýtdy. We şu dünýä gelmeklikden, gitmeklikden maksady aýtdy, kesiz azmaýyşdan üçin Allah Taala ýaratdym diýip aýtdy. Allah Taala soňky yzyndaky aýatlarda özüni täryf etýär. Özüniň edermenligine, başarýanlygyna barahym delil getirýär. Şol şohy gürrüň däl. Biri bar Hudaý Tagalaň muhataby bolupdy, ki şol görmeýän zadyna ynanma bolupdy. We zendigisini, adyny, abraýyny, mugyýatyny şo bir zatdan üçin feda etme bolupdy. O näme? O dünýe. O dünýä ynanmaklyk owal başdan gerek. Ynanandan soňra şeýle bir şoň ýürekde oturyp, pes onda şu dünýe duruşy bilen azmaýyş. Pes onda şu zatlary erzişi bar ki men şol ebedi zindigiye feda etmeklige diýip adam zatda şol etigat döremekligi gerek. Hop sen dörejek bolsaň muny näme etmeli? Allah teberek we taala adamzada akyl beripdir. We şu aklyň üsti bilen Hudaý Taala özüni Kuranda täryf edipdir, gudratyny aýdypdyr, bilimliligini aýdypdyr, ylymlylygyny aýdypdyr, edermenligini aýdypdyr. Ta ki bendeleri şoň etjekligine, ýamaşsadan direltjekligine näme eder ýalak? Ýagyn eder ýalak. Özüni täryf etýär Hudaý Taala. Ellezî halaka seb'a semâwâtin tibâka. Ol Allahy ki ölüm ýaradan şol, direlmekligi ýaradan şol, ta ki siz azmaýyş etsin, haýsy birini gawamyl etýärsiňiz? Ol Allahy ki huwel we huwel azizul gafur hemme zada galyp, bagşynda Allah Taala. Ellezî, ol Allahy ki, halaka seb'a semawat, ýedi gat asman ýaratdy, tibakan, tabaka-tabaka, bazysy bazysynyň üstünde. Allah Tagala ýedi tabaka asman ýaradypdyr. Ýedi gat ýer-de ýaradypdyr. Ýagny ýedi gat asman bolşy ýaly, Kuranda we minel ardy mislehun diýýär Hudaý Tagala. Ýedi gat asman bolşy ýaly, ýedi gat ýer-de bar diýip. Hop şu arada nagadar mahlugat bar indi. Sen şu wagt bäzen görýärsiň, nowjawan oglan falanyň eşki muhabbeti ýüregine düşüpdir, falan bazikonyň, falan hanandaň, falan wezneberdaryň, falan rezmikaryň, falan haýsy bir hünerpişäň. Şonda näme etýär? Şuny şol öz äkiden zadyny gursagyna urup, ýa arkasyna urup, şony iftihar bilen näme etýär? Hiç kimden utanmanjak, biri bir kep aýtsa-da, Aňyrda dursanaý diýip bar ahym şony rahatjak miniň arasynda nädip gezip ýa? Aýlanyp gezip ýa. Näme diýip şeýle iş etýä? Şo şoňa muhabbeti bolupdyr şoň. Şoňa bir ynam geçiripdir. Şoň tawanaýysyna, şoň edermenligine, şoň tizligine, şoň gowwaty bazusyna, şoň hünermentligine ynam geçiripdir. Şoňa muhabbet etýä. We şoňa muhabbet edip-de, şoň ýolunda hulasa şoň eda-atwaryny çykarýar o. Şoňa görä egin-baş geýýär. Şoňa görä beýle şey kepleýär. Indi Allah tebarek we taala-da özüne feda bolmaklyga taýýarlamadan çürim bendeler ýagyn etsin, Hudaý Taala diýýär, meniň diýýär gudratyma siz pikir ediň diýip. Näform ýa Allah? Şeýle bir pikir ediň diýýär Hudaý Taala. Näform pikir etseň pikir eda. Emma Hiç bir eýb we naks işinde tapmarsyň. Şo biri traktor bejerýär, biri maşyn bejerýär, biri hulasa jaru-bargy bejerýär. Sen görýäň şu bejerilýän zatlar her ýylda öwez bolup barýar. Her ýylda pişrefteräk bolup barýar. Her ýylda kamylrak bolup barýar. Ýani sen şu hesap et, gadym Peýkanjan bar ahy. Gadym Peýkanjan sen şu wagt görende bar hem gadym araba da şaýt ýadyňa düşsün indi Peýkada görende. Praýd täze çykanda ho bar hem Praýd diýip lokam muny bar sujet etdiler. Emma indi Praýd näme ýetim gza dönüweri. Şoparym adamzat näme bejerse bara bara kamyl bolup gitýä, her näce kamyl bolan bilende ýene-de şu nahaýat kamyl diýen zat ýok. Aňrybaş sistem maşyn çykararlar bilen, nahaýat barak uçýan çykararlar bilen, nahaýat barak bir ýakçan çykararlar bilen, haýsy bir mesnuaty bejerdiýär-ä, şuň aňrybaşyny diýip çykarylan bilen-de, ýene-de aňrybaşda galmaýar şo. Dört-bäş ýyldan ýene-de ondan gowrak çykýar. Ondan ökderäk adam dörýär. Şeýlemi, şeýle dälmi? Emma Allah tebarek we taala öz mahlugatynyň hakynda şo ýaradany, şo ýaradany şondan üýtgänak. We şol awwal-ahyr ta kyýamy-kyýamat çenli hemme akylmend adamlary Hudaý Tagala dawata çagyrypdyr we edda edipdir Hudaý Tagala näme diýýär? Ma tara fi halqir-rahmani min tefawut Rahman Allanyň ýaratmaklygynda sen tapmarsyň, ma tara görmersiň sen fi halqir-rahmani Rahmanyň ýaratmaklygynda nämäni görmersiň? Min tefawutin hiç bir eýbi-naksy görmersiň. Nä form sen git Hudaý Tagala mahlukatlaryna pikir et. Bir däne injir bag. Şo injir bag şo. Şo awwaldan şo injir bag şo. Üýtgän ýeri ýok. Nar bag sen. Tamam baglar hesap et. Şu öňki baglar şola. Şeýle dälmi? Şo ynsan şi. Başga bir ynsan näşi bilýäňmi? Hamana bir ynsany ýok, hamana 40 ýyl mundan owal bir gulagy bar, hem beýräk bir gulagy beýräkmişdik, indi bak gulagy dogrulanam bolsun. Bir däne goýny ýok, hamana awal 3 däne bolsun, sonra 4 däne bolan bolsun. Bir däne sygry ýok, awa alty däne emjek bolan bolsun, indi dört däne emjek bolan bolsun. Şeýle. Bir däne bar ahym şoňa mezi iti ýok, hamana başa form bolsun. Ýo Allah taşa awwal ýaratmaklygynda şo eýni şo form dämi? Eýni şo form şolaň bar ahym hiç bir zadynda parh gelenak ýani. Şo taýdan Hudaý Tagalaň şu eddaasy, ki sen näçe pikir etseň eda, Ma tara fi halqir rahmani, Rahmanyň ýaratmaklygynda görmersiň min tefawutin, hiç bir eýbi-naksy, näçe takyk etjek bolsaň takyk eda diýýär. Ferji'il basara hel tara min futur, Öwürläp gözde aýa bir kemçiligi, derdi şikafy bir heý bir iradalar ýalak tapýarsyňmy sen şunda ýa-da heý bir şuny Hudaý Tagala şuny şeýden bolsa gowy boljak, beýden bolsa gowy boljak diýen gürrüň barmy? Hiç kim tapyp başaranok şony. Ýa şeýle şu wagt bar hem şu düýäň ýaradylmaklygyny sen oturyp bir kitap ýazypdyrlar. Balaryň hakynda. Saňa diýsem bar ahym, garynçaň hakynda, möýüň hakynda, filiň hakynda, haýsy bir janawarlaryň hakynda, hatda şu ynsanyň özi. Esli bar ahym, bir özi bir sahtary bar. Öňde bir ynsanyň hakynda kitap ýazjak bolup bir danyşmendiň biri başlapdyr diýýär. Gözden, heni gaşdan geçmäkä 200 ýet bolupdyr diýip. Haşa gaşy töwze berjek bolupdyr diýýär. Şunda näme, ne forum, näzire 200 ýelde barypdyr diýýär. Bihyal bolupdyr diýýär. Ondan galan näçe ýel bolan? Şu ynsanyň şu magzy ýalak bar, şu magz. Şu magzy ynsan. Şuny ýalak bir kompýuter bejerme bolsa diýýär. Ýani bozulykterin sahtamany dünýe ýalak bar, kompýuter bejermeli. Şu etýän işini etjek bolsaň. Allah bilýär muň içinde näme barlygyny bilýär. Şu taýdan Hudaý Taala edda edipdir. Summerji'il basara kerreteýn bar bar öwürläp öwürläp gözle ahyrky boljak netije näme biri irat tapyp bilmer tapyp bilermi tapyp bilmer diýipdir. Ýankalibu ileýkel basaru hasiýa gözüň öwrüler özüňden ýaňa heýran bolup diýip. Heýran bolarsyň diýip Hudaý Taala. Näçe gözleseň gözle. We huwa hasir dermanda bolup adam diýä hiç bir eýbi naksy tapyp bilmer diýip. Şu aşa menzume şemsi bara. Şu mezhuby şemsi hop hamana gün ba, bu gapdalda aý ba, o gapdalda ýer ba, soram Merrih ba, soram Neptun diýe, Pluton diýe, bir zat diýe, Zuhre diýe, bir zat diýe, şuň hemmesi birden mejmuda aýlanyp dur-da. Eýni biziň hamana şu dünýämizde şu görnüp duran zatlar ullakan zat. Ondan aňyrsyna göremzok. Bolsun, daş töweregimizi görýärsen daşyndan indi. Daşdan görýärse. Indi görünmeýän ýatarlar-da kän muň içinde. Ozam şyň nizamy keşwa şonda ba, eýni şo nizamy gelip atomyň üstünde, molekullaryň üstünde eýni şy nizamy ke kehkeşanda bar-a, şo tarzda şoň içinde-de eýni şy mejmua bar diýýär. Şem, ýani mejmua şem sizde näme forum? Gün ba, ýer ba, aý ba, merrih ba, falan ba. Şi ýeri baryp durarsyň atom desen mana döwellerinde kiçijikden kiçijik zatlar baryp döweňde şoň içinde eýni şopan bir nizam bar diýýär. Şuň hemmesi nämä delil we tedullu ala we tedullu kullu şeýin ala ennehu wahidun. Her bir zat şuňa delil ki şu ýaradan bir bolmaly diýip diýýär. Şoň bir-birine parh edenak diýýär. Hemmesi bir nizam bilen aýlanyp duranda. Olam şu taýdan Hudaý Taala Kuranda Ellezine ýetefekkerune fi halkis semawati wal ard diýip öwüpdir. Asman ýeriň ýaratmaklygyna pikir etýän adamlar akylly adamlar diýipdir. Onsoň şu taýdan şu özüňki bir aklyňy işletýärsiň, akylly adamlar kitaplar ýazylypdyr, şony okyp, şoňa tefekkür etmeklikde imanyň nury güýçlenýär şonda. Onsoň şu taýda şu kitaplary alyp-da bar okyp, öz Ýaradanyň gudratynyň hakynda pikir etmeklige özüňe ýol açmaklyk gerek. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.